Türkmenistanda COVID-19 alamatlary bilen geçýän keselçilik ýyly arasynda köp duş gelýär. Balkan daşy we Liwap ýylaýatlarynda keselleýänler köp Türkmen awatdaky ýokunç keseller hastahanasy, hassadan hyrindyqyn. Bu ýerdäki köp ugurly klinikanyň işgärleriniň arasynda COVID-19 hadiseleri bar. Azatlyň habarçylary bu barada yerli saglyk edaralaryndaky çeşmelere salgylanyp habar berýärler. Türkmenistandaky habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan medisina işgärleriniň sözlerine görä, ýurtda koronavirus şol sanda ölüm ýagdaýlary köpelýär. Balkanda da şowda we Liwapda kesel ýokaşan adamlar köp. Garalar we süýjük kesel ýaly kroniki dertlerden ejir çekýän hastalar köp ýogalýar. Liwapdaky habarçymyzyň sözlerine görä, Türkmenawadyň köp ugurly klinikasynyň 5 işgäriniň synaglary COVID-19-yň bardygyny tasdiklady. Olardan 4-üsi reanimasiýa bölümine yerleşdirildi. Bir hirurg şäheriň ýokunç keseller hastahanasyna ýeberildi. Mundan başga da 4-nji saglyk öýüniň maşgala Lukmany şeýle hem yerli ginekologiýa klinikasynyň Lukmany maşgala agzalary bilen bilelikde keselhana yerleşdirildi. Lukmanlar ýurtda epidemiýanyň ýokary derejä ýetenligini aýdarlar. Bu aralykda yerli hastahanalaryň koronavirus alamatlary bolan hastalary kabul etmekden ýüz öwürýän pursatlary seýrekdäl. Azatlyň habarçylarynyň gürrüň beren hadiseleriniň birinde dem gysmasy hem ýokary gyzgyny bolan bir näçegiň tiz kömek ulagynda Türkmenawadyň ýokunç keseller hastahanasyna äkidilipdir. Azatlyň habarçylarynyň gürrüň beren hadiseleriniň birinde dem gysmasy we ýokary gyzgyny bolan bir näçeg tiz kömek ulagynda Türkmenawadyň ýokunç keseller hastahanasyna äkidilipdir. Emma onuň maşgala Lukmany tarapyndan uğradylmagyna garamazdan hastahananyň kabul ediş bölüminde ona boş ýeriň ýokdugy aýdylyp kabul etmekden ýüz öwrilipdir. Hem öýde bejergi almak maslahat berilipdir. Näçe häzirki wagtda öýünde bejergi alýar. Bu arada habarçymyza hatda gözükçülük edýän maşgala Lukmany gürrüň berdi. Türkmenistanyň saglygy saklaýyş resmiýetlerinden düşündürüş alyp bolmady. Ýurt ýol başçylary Türkmenistanda koronawirusyň henüzem ýokdugyny öňe sürýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň ähli lukmançylyk edaralarynda sanitariýa we epidemiologiýa talaplary güýçlendirilipdir. Mekteplerde hem çağlar baglarında sapaklar dowam edýär. Ýöne enatalara çağlaryny öýlerinde saklamak maslahat berilýär. Noýabr aýynyň başyndan beri maska rejiminiň berjä edilmegine gözükçülük güýçlendirildi. Ýurtda giňden gözükçülük edilýär. Maskalaryň ýoklugy üçin tutsak edilmeler we jerimeler ýygy-ýygydan ulanylýar. Polisiýanyň reýtleri köçelerde, ulaglarda, döwlet edaralarynda we mekteplerde amal aşyrylýar. Adatlyga ma'lum bolşýaly 18-nji noýabrda Aşgabatyň 15-nji mektebinde polisiýanyň reýdinde adynan 5 mugallyma hem 4 mektep okuwçysyna maskany nädogry dakynan üçin jerime salyndy. Barlyk edilen pursatynda düzgünü bozanlaryň maskalary olaryň burnunyň aşagyndady. Jerimeniň muktary 52 manat bolupdyr. Liwap ýylaýatynyň karhanalarynda işgärlere iş yerlerinde maskany dogry dakynmadyklaryň işden aýryljakdygy duýdurylypdyr. Bu arada azatlyň habarçylaryna yerli sanitariýa epidemiologiýa edaralarynın işgärleri habar berdiler. Habarçylarymyzyň sözlerine görä ýurtda syýasat çäklendirmeleri hasam güýçlendirilýär. Hususan da häzirki wagtda ýaşy 40-dan geçenlere vilayatlary terk etmek gadagan edilipdir. İşleýänlerden yerli hastahanalarda saglyk ýagdaýyny ýygy-ýygydan barlatmak talap edilýär. Ýa-ni ýakynda habarçylarymyz daşary ýurtlardan gaýdyp gelen türkmen raýatlarynyň arasynda koronavirus synaglarynyň oňy netije berenligini habar berdi. Oktýabryň aýagynda Tatarstandan Türkmenistana getirilen 274 raýatyň adyndan 7-siniň koronavirus boýunça ikinji testi oňy netije berdi. Liwapdaky habarçylarymyzyň we çeşmeleriň 18-nji noýabrda beren maglumatlaryna görä 28-nji oktýabrda gadandan gaýdyp gelen türkmen raýatlary şu wagtda çenle 22 günüň geçmeginden soňam Türkmenawatdaky karantin zolagynda saklanýarlar. Resmi düzgünlere görä ýurda gelýänler üçin hökmany karantiniň möhleti 2 hepdeden ibarat bolmaly. Bu aralykda Ortiýatyň häkimetleri ýakyn günlerde Türkmenawatdan Moskwa uçmagy planlaşdyrylan uçaryň 2 aý ýyda süýşürilýänligini habar berdiler. Ortiýatyň Türkmenistandaky elçihanasynyň web saýtynda 17-nji noýabrda çap edilen maglumatda S7 aviakompaniýasynyň raýatlary ekitmek üçin Moskwa Türkmenawat Moskwa marşrutunda öň planlaşdyrylan uçuşyň 2021-nji ýylyň ýanwar aýynyň 2-nji ýarymyna çenli ýyda süýşüriljekdi aýdylýar. Bu çäre türkmen tarapynyň COVID-19-yň ýaýramagyna garşy çäreleri we 2020-nji ýylyň noýabr aýynda charter uçuşlaryna girilen çäklendirmeler bilen düşündirilýär. Bu habar Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurtda koronawirusyň ýokdugy barada eden nowatdaky çykyşynyň ýa-ni gabat geldi. Prezident Berdimuhammedow 13-nji noýabrda täze ýokunç keseller klinikasyny açanda ýurdun COVID-19-dan erkindigini aýtdy we bu biziň uly üstünligimizdir diýdi.
Lewap vilayatynyň käbir idara kärhanalarynda we ölümçilik zawodlarynda derňe işleri dowam edip, onuň çäginde ýene-de ençeme kärhana ýol wassaty we jogapkär işgärleri, Sultanda howpsuzlyk gulluklarının wekilleri tutuk edildi. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy Aşgabatdan gelen barlyk toparynyň üstüne açan käbir ýagdaýlarynyň jikmejiklerini hem anyklamak basardy. Ýatlatsa geçen aýyň ortalaryndan bäri Lewapda bas prokuraturanyň hem-de ýokary gözükçülük idarasynyň derňewçileriniň gatnaşmagynda giňgerimli derňew işler geçirilýär. Azatlyň öz çeşmelerine talgylanyp şu aýyň başynda habar berýär. Derňewiň netijesinde Türkmenabad Üsümlük ýa kärhanasynyň hem-de Lewap meýwe önümçilik birleşiginiň başlyklary tutuk astyna alındy. Häzirki wagtda Türkmenabadyň un zawodunda Saýat däne we çärji etraplarynyň paxta kabul edýän harmanlarynda, Faraw etrafynda we Türkmenabad şäherinde ýerleşen banklarda Lewapyň guruluş materiallary saklanýan ambarlarynda we Türkmenabadyň beýleki Gökbakça saklanýan sowadyjy ambarlarynda dagy hem derňewler we tutuk etmeleri dowam edýär. Azatlyň ýagdaýlary ýakyndan izarlayan habarçysy soňky hepdeleriň dowamynda ýene-de 60 goly jogapkär işgäriň soragy çekilendigini aýtdy. Galy bersede habarçy derňew toparynyň Türkmenabad Üsümlük ýa kärhanasynda ýüze çykaran düzgün bozmalarynyň käbir jikmejiklerini hem anyklamak basardy. Bellemeli ýeri derňew işiniň dowam edýändigini, şeýle-de jenaýat etmekde şüphelenýänlere bildirilen aýplamalaryň resmi taýdan subut edilmändigini nazarda tutup, Azatlyk radiosy anyk adam atlaryny agdamakdan saklanýar. Maglumaty görä derňew topary Türkmenabad Üsümlük ýa kärhanasynyň ýol wassatyny beýleki jogapkär işgärler, şol sanda polisiýa we harby ofitserler bilen hem dildüşlügi girip, döwlet tarapyndan göýberilen ýagy beýleki sebitleri daşap, ony has gymmat bahadan satmakda aýplaýar. Döwleti degişli kärhananyň başlygy önümçilik ýagyny daşamagy niýetlenen 20 goly çelekli awto ulogy edinip, Lewapda öndürilen ýagy bir kanun ýagdaýdy. Uly mukdarda Aşgabaty we Daşoğudy daşap, şol ýerde de öz tanyşlarynyň üstü bilen ony has gymmat bahadan satdyrmakda aýplanýar. Anyklamagy basardan maglumaty görä, jenaýat etmekde şüphelenýän ýol wassa, onuň polisiýa we harby ulgamlaryndaky tanyşlary hem howandarlyk edipdir. Olaryň etaty orny ýagdaşaýan uloglary hiç ýyl bökdünsiz soňky nokudyna çelini barmagyny üpçün etmekden ibaret bolupdyr. Habarçymyz ýagdaşaýan çelekli awto uloglaryň sürüjileriniň hem soragy çekilendigini sözüne uçdy. Lewapda alınıp barılan derňewleriň hem-de tutuk edilen raýatlary bildirilen aýplamalaryň beýleki jikmejikleri, sud işiniň barsy we günä bildirilýänleriň özlerini gönükdirilen aýplamalary tasdiklaýandygy ýa-da ret edýändigi häzirlikçe mälim däl. Bular barada bas prokuraturadan, ýokary gözükçülük idarasyndan, şeýle-de Lewap vilayatynyň degişli idaralaryndan we sudlaryndan maglumat almak tynançyklary netije bermedi. Sözümüzün ahyrynda belletek, Azatlyk ýakynda Marah hem Aşgabatdan ýürüýti barlyk toparynyň gelmegine garaşylýandygyny anyklady. Bu sebäpli häzir sebitde ozal görülip isdilmedik derejede taýýarlyk işler geçirilýär. Türkmenistanda ilatyň adyk öpçünçüligi uly mesele bolmagynda galýar. Ketgitlenen nyrkdan çäkli möçörde adyk satýan döwlet dukanlarynda nowatlar we dawa jenjeller köpelmese adalmaýar. Adamlar giýjeden nowat ödürüp, adyk önümleriniň ýany bilen dürli haritlary satyn almaga mejbur bolýarlar. Munyň bilen bir wagtda adyk önümleriniň hususiýetçilerdäki bahalary ýygyderli gymmatlaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurduň dürli sevitlerinden habar berýärler. 18 noýabrda Mary vilayatynyň Bayramaly etrawynyň Göktepe geňeşliginiň ýaşaýjylaryna 1 litr çigit ýagy satyldy. Ýöne ýaşaýjylar çigit ýagynyň gapdaly bilen rezinden edilen şypyklary hem satyn almaga mejbur boldy. 1 litr çigit ýagy we 1 rezin şypyk üçin ýaşaýjylardan 25 manat talap edilýär. Habarçymyz 1 litr çigit ýagynyň asyl bahasynyň 15 manatdygyny, ýöne rezin şypyk satyn almakdan ýüzewren ýaşaýjylara çigit ýagynyň satylmaýandygyny aýdýar. Biz tomuz gutorandan soň bize şypyk näme gerek, gerekmejek zadymyza pul berjek däl diýdik. Ýöne döwlet dukanynyň satyjysy ýa gerek bolsa rezin şypyk satyn almaly bolarsyňyz diýdi. Men we men ýaly başga-da köp adam nägile ýöne nalaç ýagyň ýany bilen rezin şypyk satyn almaly bolduk diýip adynyň efirde aýdylmazlygyny soran bir ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Üstesine de rezin şypyklaryň bar
barysy bir ölçegde 38-nji razmerde bolup, dukan satyjylary ellerine näme düşse adamlara şonu berýärler. Köplenç rezin şypyklaryň ikisi-de sag ýa-da çep aýagyň taýy bolýar diýip marly ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Bu aralykda 18-nji noýabrda Mary şäheriniň Maltumulu köçesinde ýerleşýän 11-nji döwlet dukanynyň öňünde çörek we ýumurta satyn almak isleýän 40 golay adam, şol sanda ýaş çagaly eneler ýerden saat 6-da nowata durup başladylar. Marly habarçymyzyň sözlerine görä, howanyň temperaturasy 1 gradusy görkezýän mahaly käbir eneler dukan satyjylaryndan nowatlary ýetýänçä çagalaryny dukanyň içinde garaşdyrmagy haýyş etdiler. Ýöne olaryň bu haýyşy ýerine ýetirilmedi. Şeýle ýagdaýlar şäheriň döwlet dukanlarynyň tas ählisinde gaýtalanýar. Adamlar hususiýetçilerde 2-3 esse gymmat nyrkdan bahalanýan haritleri satyn almak üçin giýjeden nowata durýarlar. Bugün 2 çöreň ýanyndan 6 sany ak ýumurtga satyldy. Bir ýumurtganyň döwlet dukanyndaky bahasy 60 teňe, hususy dukanlardaky bahasy 1 manat 50 teňe barabar. Öý ýumurtgasy hasta gymmat, onuň birini 2,5 manatdan satyn alyp bolýar diýip adynyň efirde aýdylmazlygyny soran şäher ýaşaýjylarynyň biri habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda Aşgabat şäherindäki 32-nji döwlet dukanynda hem towuk ýumurtgasy çäkli möçörde satyba çykaryldy. Ýerden saat 7-de ýumurtanyň satylyp başlanmagy bilen nowata duran adamlaryň arasynda basabaslyk we goh galmagal emele geldi. Bu ýagdaý dukanyň ýokarsyndaky köp gatly jaýlarda ýaşaýan käbir Aşgabatlylarda da nägilelikler döretdi. Habarçymyzyň sözlerine görä, dukanyň ýokarsyndaky jaýda ýaşaýan bir aýal nowatlar sebäpli bir aý bäri kadaly ýatyp bilmeýändigini, bu barada häkimlige şikaýet etjekdigini aýtdy. Emma bu söz nowatdaky adamlara täsir etmedi. Adatlyň başga bir habarçysy paýtagtyň Teke badaryndaky döwlet dukanynda towuk budunyň gapdalyndan tügü satyn almagyň talap edilýändigini habar berdi. Şeýle ol ösümlik ýagy bilen bagly ýagdaýyň hassa yaramazlaşýandygyny hem aýtdy. Döwlet dukanlaryndaky nowatlar we goh galmagallar dowam edýän pursada badarlarda we hususy dukanlarda adyk önümleriniň bahasy gymmatlaýar. Marynyň Bayramaly şäherinde mundan bir hepde çemesi odal 1 kilogramy 10 manatdan bahalanan pomidor 18-nji noýabrda 16 manatdan satylýar. Öň 1 manatdan satylan ak ýumurtga 1,5 manatdan, 1,5 manatdan bahalanan öý towynyň ýumurtgasy 2,5 manatdan, 1 kilogramy 20 manatdan bahalanan greçka 24 manatdan, 1 kilogramy 40 manatdan bahalanan sygyr eti 54 manatdan satylýar. Türkmen häkimetleri we mediasy ýurtda 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän adyk krizisi barada kelam agyz söz aýtman gelýärler. Muňa derek ýurtda adyk bolçulugynyň üpçün edilendigi, hatda daşary ýurtlara eksport edilýän owa hojalyk önümleriniň möçöriniň ýylyň ýylyna artýandygy habar berilýär. Mysal üçin Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň 8-nji noýabrda çap eden habaryna görä, 2020-nji ýylda Türkmenistanda geçen ýyldakydan 4 esse köp pomidor ýygnalyp, bu görkezüji 30.000 tonna barabar bolupdyr. Şeýle-de şu ýyl Türkmenistan pomidoryň eksportyny 16.700 tonna çenli arttırdı. Şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlarynda Russiýa we gyda ýurtlaryna 19 milyon Amerikan dollarynyň gowrak möçörde ekerançylyk önümleri uğradyldy.